Azerbaycanda Azat Avropa Azatlyk Radiosynyň bürosuna polisiýanyň we prokuraturynyň işgärleri tarapyndan reýd geçirildi. Resmiýetler ofisi yapmak we dokumentleri ele almak üçin suwdyň kararynyň bardygyny aýtdylar. Munyň öňü ýerinde büronyň işgärleriniň ençime sagatlap tutsak edilendigi gizlin düşürilen videoda görkezildi. Soň işgärler öýlerine goýberildi. Bu seyfiň içi döküldi. Dokumentler bolsa alınıp gidildi. Azat Avropa Azatlyk Radiosy bu reýde maglumat berýänleri tem etmek boýunça ýowuz synan çykdy diýip atlandyrdy. Pakistanyň Peshawar şäherinde Mukaddes Meri Katolik mektebiniň okuwçylary we mugallimleri 10 gün mundan oň Talibanyň söwüşçileriniň hüjümine sebäp bolan harby mektebe ýöriş geçirdiler. Mektebe edilen hüjümde 151 adam, şol sanda 142 çaga wepat bolupdy. Her gün köp sanly adam mektebe baryp gul goýýar we şem ýakýar. Täjikistanda medisina taýdan taryhy waka bolup ýurduň taryhynda ilkinji edek nyataga başga biriniň bagry oturduldy. Operasiýa Täjikistanda we Iranly hirurglar gatnaşdylar. Bir ene 4 ýaşly gyzyny halat etmek üçin öz bagryny berdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyşyldynız.